49-njy jelese terjime tefsiri Kuranymyzdan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kuranyň terjime tefsirinden 190-njy aýata geldik, Sure-i Bakaradan. Allah Celle Celaluhunyň pak kelamynyň suralarynyň ady bar. Bakara diýýär, sygyr diýip aýtdygy. Neml bar, garynça diýip aýtdygy. Ankabut bar, möý diýip aýtdygy. Şoňa meňzeş Ýasin bar, Käf, Hä, Ýa, Aýn, Sad bar. Şoňa meňzeş başga atlar bar. Onam şu atlary Allah Taalanyň özi şu ady goýupdyr. Pygamberimiz-de Allah Taalanyň aýdanyna görä şu atlar goýlupdyr. Bizäki Kuranyň suralarynyň atlary bärden aý sahabalar muňa munda kaýyly, oňa munda kaýyly, ýa muňa munda kaýyly bizre bolmapdyr. Belki Allah Taalanyň tarapyndan şu dakylan atlaryň özi şo. Onsoň olara näme diýilýär? Towkyfy diýilýär. Atlaň dakylmaklygy towkyfy. Towkyfy diýen näme? Ýagny şu zatda adamzadyň aklynyň dehalaty ýok diýdigi. Başgaky ybadatlarymyz-da şeýle. Ybadatlarymyz-da towkyfy. Ýagny akyl ýördüp bolmaýar o tada. Agşam näme üç rekat? Dört rekat edäýeli-la. Ýok, akyl ýördüp bolmaýar. Towkyfy, bu Allah Resuly tarapdan belli bolupdyr. Ertir iki rekat sünnet, iki rekat parz. Ikinden dört rekat parz. Ikinden soň men nefil okajakda, dogry däl. Näme diýip? Towkyfy, pygamber okyma diýipdir. Daň atandan soňram men täheýýetül mesjid okajakda mesjitde, okymaly däl. Näme diýip? Şo pygamber şeý diýipdir. Ybadatlara näme diýilýär? Towkyfy diýilýär. Ýa o tada akylyň mejaly ýok. Akyl atany şerigat meýdanyna çapyp bolmaz diýýäni şo. Şerigatymyz akyla ters däl. Emma akyl Hemme ýerde şerigatyň aýtýan zadyny aňlap başaranak. Bir sorag bar hamana, yslam gawumy, yslama görä amal etmeklik gawumy ýa ylma görä amal etmeklik gawumy? Elmi emruzi bar, hamana aýa çykdyk diýip milletini aldapdyrlar, aýa çykan zatlary ýok heniz. O, ýyldyzlardan habar berip gelýärler, nagadar ilim pişreft edipdir diýýäs-dä biz. Olam şu kun-kun, şu ylma görä amal etmeklik gawumy Ýok ýok yslama görä amal etmeklik gowy. Set derset yslama görä amal etmeklik gowy. Şo näme diýip yslamyň hiç bir aýdan zady ylma ters däl. Welewinki biziň akylly, bilimli, danyşment, professor, doktor 1001 lakap dak adyna şolaň aýtýan zatlary biziň yslamymyza ters-de bolsa şo yslamyňky ýüzde ýüz dogry. Kim aýtýa? Tejribe aýtýa. Tejribe şony aýtýa. Bir däne kitap bardyr, Ez ahenge pap ta ahenge nap. Şo kitapda bir ýüz nefer dagy musulman bolan adamlaň dessanlary bar. Şoň köpüsi owal professor, danyşment bir zat şola. Şola öwünçäk Kuranyň aýtýan zady, yslamyň aýtýan zady ylma ters myka diýip at dakyp beren adamlar soňram tahkyk etýände görýände eý muny yslam aýdypdyr ha. Hamana dinimizde näme geregli it itba itba güjük it agzyny bir gaba ursa pygamberimiz diýipdir şony gum bilen ýuwmaly diýipdir mustahap hokmyda 1400 ýyldan aňyrda pygamberimiz şony aýdypdyr ilim indiden soňram gelip heý şuny her näme et diýerler itiň agzy degen zany ýuwjak arassaljak bolýar çünki olar şu ilim bilen gözleýärler-de Şo gözleýärler şonda mikrob aýrylanak diýýär şonda zatlar. Ahyr şuny näme etmelika näme etmelika şonda gel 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 görse bir musulmanyň birine şo dükdeli misasaşýar. Näme onda biziň pygamberimiz şo gum bilen ýuwmaly diýipdir diýýär. Aý ýoga diýýär-de. O şeý diýipdir. Tahkyk etýärler görýärler gum bilen ýuwanda sap-sap bolýar. Yslama görä amal etmeklik şu zamanyň ylymly, bilimli dünýäň gürrüňde Dünýäň ylymly-bilimli adamlaryndan ýüz beter gowrak, ýagny gözüňi ýumup gidibermeli. Pygamberimiz diýipdir, pişik saklasaň diýipdir, öýde aýby ýok diýipdir. Tawafuna aleýkum, daşlar aýlanyp beren zat bolar diýipdir-de. Ol pişigiň agzy näme bolsa, gaba degirýär agzyny. A ýuwsaň gawy diýipdirler-de, ýuwmasaň-da aýby ýok. Şoň agzyny, pişigiň agzyny gelýärler. Mikroskopyň aşagyna salýarlar, şoň agzy arassaja diýýär-de, hiç bir zyýany ýok şonda adamzada diýýär. O zaman şoňa meňzeş musulman doganlar bar, yslamda her bir zat diýilse, şo dogruja ylym şony täýit etýär. Belki biziň yslamymyzyň haklygyna ylmyň täýit etmegi gerek-de däl. Şol haýgyt elmiň özi şo-da. Haýsy bir zat bolsun, şu atamana muzik eşitmeklik haram diýlipdir. Haýsy bir muzik bolsun, şu deňňür-düňňür bolsa gapdalynda, gyjak bolsun, dutar bolsun, gitar bolsun, ekerdunja bolsun, her näme bolsun, şony pygamberimiz haram diýipdir. El-gina ýunbitun nifak, ýürekde munafykçylyk döretýär, eýni şu aýdym-saz aýtýar. Ýürekde munafykçylyk döretýär, eýni suw oty nähon gögertýär, eýni şu bir ýüregde munafykçylyk döretýär pygamberimiz. Ho sen pygamberiň aýdan şumy hawa, sen bar indi Google hanymdan şuny sora. Google-de serç et. Muzyka eşitmekligiň näme zereri bar? Şu kafirleň özleri bir zatlar ýazypdyr gardaş, töwereginden barar ýalakdy. Töwereginden barar ýalakdy ýani. Bethoweno falany falan falan şol musigyda alama nagadarlar däli bolupdyr diýýär sen. Akyllar degişip bar, şu jübüse zererli zat diýýär-de. Şoňa meňzeş, şo jedesämiz asly Kuranyň usuly, aýtjak bolýanym Kuranda, yslamymyzda, dinimizde her näme aýdylypdyrmy, gözüňi ýumup gidibermeli we şo peýda şonda. Şu atamana şu sakgala tyg urmaklyk haram diýilýär-de. Sen bar şuny kafirleň ýazan zadyny sora. Kafirler näme diýipdir? Eý, waý! Kafirleň özi bir zatlar aýdypdyr, gardaş. Aly sakgallar elde bir ýalakdy. Zenanaň şol gaşyny almaklyk haram diýilýär-ä. Sen bar şuny kafirleň özi ýazan zatlaryň özi nagadyr zerer bar diýýär şuň adamzada. Onsoň şu taýdan ýani Yslam gowmy ýa elmi emruzi yslam gowda. Ýüze-ýüz Allah Tagalanyň tarapyndan, pygamberiň tarapyndan gelen zat şo. O arada-da bir jawan samsyk türküň biri eline düýäň peşewini alapdyr bilýäň. Düýäň peşewini alapdyr, nälekem pygamber şuna şafa bar diýipdir. Baba, pygamberden bäri Ebu Ali Sina-da diýipdir şony. Nagadar-ha onsoň tejribeli bolupdyr, pygamber şo zamanda aýdypdyr, şu günki gün elim şony täýit etýär. Ýa hamana hurma iýseň diýýär-de, hadys dogry düşünenakda, Men tesebbeha kulle ýewmin diýip, pygamber her gün ýedi däne hurma, o-da şol Medinäň hurmasyndan iýse diýipdir-de, her gün iýse diýipdir-de. Bu däki bir tarap ýakalma sen içmeli diýen gürrüň ýok-da, ýalan gürrüň. Täze indi şo klipde-de ol jawan oglan şol hem ulamalydy otydaň öňünde. Şoňa dopulýar, o alymyň näme jogaplaryny goýmapdyrlar ki, kafirler bilýäňmi? Ha şu jaý tiken goýupdyr. Baraýly indi öz dersimize. Rabbimiz Allah Celle Celaluhu gürrüň Araz aýyň gürrüňdi. Araz aýyň gürrüň bolupdy, gije söhbetdeş bolmaklygyň gürrüň geldi. Haram iýmeliläniň gürrüňi geldi, reşwet iýmeliläniň gürrüňi geldi. Soňam aý kiçelýär, ulalýar, muň gürrüňi geldi. Indiki aýat Allah Taala jihadyň üstünde gürrüň edip dur. Waqatilu fi sabilillahillezine yuqatilunakum we la ta'tadu. Innallaha la yuhibbul mu'tadin. Waqatilu jihad ediň. Fi sebilillahi Allanyň ýolunda, kim bilen? Ellezine ýukatilunekum olar ki siz bilen uruşýarlar şolar bilen jihad ediň. We la ta'tedu tejawuz etmäň hudutdan çykmaň. Innallaha la yuhibbul mu'tedin bişek Allah Taala tejawuz etýänleri, şerigat depeleýänleri gowurmaýar diýýär. Nähorun birden-de gürrüň Jihada ýazyldy. Sebebi nuzul bar. Sebebi nuzul şu ki, hop, öňde hajyň gürrüňi. Yzyndaky aýatda we atimmul hajja wal umrata lillah ýene hajyň gürrüňi. Arada jihadyň gürrüňi gelipdir. Näme üçin? Şon Resulullah sallallahu aleýhi we sellem Medine-i Munewwere göçüp barandan soňram, hijret edenden soňram altylanjy ýyl 1400 ila 1500 nefer bolup Mekgä haja gitmeli bolýarlar. Ýanlaryna gylyç-pylyç aňyrada almapdyrlar, haja barýarlar. Onam Hudeýbiýe diýen bir ýerik baranlarynda kafyrlar öwüne aýlanýar şu taýda. Öwüne aýlanýarlar we kän gürrüň bolýar, uzak bir gürrüň bolýar. Suheýl ibn Amr diýen bir kafyryň biriki soram musulman bolýar. Şondan Resulullah sallallahu aleýhi we selleme-de towhyn etýär şu taýda. Hazreti Omar razyýallahu anhu ýa Resulullah ejaza berseň bu dişini goýun diýipdir-de. Onda diýipdir, Ýa Omar diýipdir, bir gün şu seni hoş eder diýipdir diýýär-de. Şul adam bir gün seni hoş eder diýipdir. Soňra musulman bolýar. Soňram ähli Mekge murtet boljak bolanda şu Suheýl ibn Amr sebäp bolýar ähli Mekgäň imanyna gaýym durmaklygyna. O-da pygamberiň bir beşaraty. Uzak bir gürrüň bolýar-da. Onam şo zada ahyr bular goýmaýarlar, sulh etmeli bolýarlar. Sulhuň bir mafady näme, şehawa bir ýyl siz yzyňyza öwrülmeli. Gelen ýyl gaýdyp başarýarsyňyz omra we üç gün Mekge siziň ygtyýaryňyzda, üç gün ma şo zada saglyk salamlyk bilen omra etýärsiňiz, soň ýaňy yzy öwrüp çykyp gitmeli diýýärler. Oň sahabalar şondan gaýtmaly bolanlarynda Şonda Allah jelle jelaluhu ahkamatyny nazil etdi, sahabalaryň ýüreklerinde diýýär, hop biz diýýär şol haj aýlary bar-da, Zilkada, Zilhajje, Muharrem. Üç däne aý tirkeşikli, Erejep. Zilkada, Zilhajje. Şu haj aýy şda-da, indi dört däne haram aý bar. Ýagny şu dört däne haram aýda, ýagny jeňe başlamaklyk dogry däl. Sahabalar hem gaýra galypdyrlar. Biz haram aýlarda barýas. Onda bi näjire bolar? Eger bular bize dokulsalar näme ýamaşadan, goýjak gel diýseler näme? Gylyç çekseler näme? Onda şu tada Allah tebarek we taala şu tada aýat inderipdir, olar ikisi bilen uruşýarlar, şu bilen uruşmaklyga ejaza bar. Uruşmaklyga ejaza bar diýipdir. Yslamymyzda dinimizde jihad etmeklik, jihadyň fazileti hakynda inşallah indiki hepde aýdaryn. Jihadyň hakynda näçe form jihad bar? Gylyçlap uruşmaly bolsa, tüfeňläp uruşmaly bolsa bir difai jihad bar. Kafirler bize garşy dopulýarlar. Felestine şo garşy şo dopulugly. Afganistana dopuldylar. Bosniýa Herzegowina dopuldylar bilýäňmi? Bermä dopuldylar. Şo dopulanlaryna şolara garşy çykmaklyk bir jihad bar. Öňünde durmaly. Kim durmaly? Owal şol Obaň adamlary, şu şäheriň adamlary, şu ýurduň adamlary. Başarmasa näme, töweregindäkiň boýnuna parz bolýar. Bilelikde barmaly. O-da başarmasa daşagrak, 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 şeýle külli dünýä parz bolup aýlanýar, eger şolaryň öňünde durup bolmasa ýagny. Ýa şu gün Gazzada şu wagt şeýle bolugly, hemme jan boýnuna parz bolugysyn. Ýöne elimizden gelýän iş ýok, bilýäňmi? Gidibilemzok-da. Gidip başarmarys ýagny. Ýöne gidip bolmasa bar, million-million adam gitjek soň. Bir bolýar defai, kafirleriň öňünde, bir bolýar özüň ygdam etýärsiň jihad. Dopulýar musulmanlar. Nebi aleýhisselam Rumilere garşy bir sefir iberýär. Pygamberimiziň sefirini öldüripdirler soň şu kafirler. Pygamberimiz şol sefiriň intigamyny almaly, öwürläp-de hiç kim jüret etmesin musulmanlaryň sefirine beýtmeklige leşger çekýär şonda Tebuk diýen o Rumyň Barahym serhetlerine. Oşa suratynda olarda gorkup gelibilmeýärler. Şu forum ygdam etmeklik-de bar jihada garşy. Alla jelle jelaluhu ilki aýatlarda diýýär ki, Ve katilum hatta la tekune fitne. Ýeriň ýüzünde talamanike şirk bar, kufr bar. Mesihiler Hudaýa şirk getirip durlar, ýehudiler kufr edip durlar. Diňe jihad ta kyýamat çenli bar ýagny. Al jihadu madin ila ýewmil kyýame. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýýär, jihad ta kyýamata çenli bar diýipdir-de. Jihad hiç wagtda tökenmeklik ýok ýagny. Ýöne jihad ýene muhtelif. Awwal jihad bal mujahid men jahede nefsehu. Öz zindigiňde sen mujahid bolup başarýaň. Jihad edip başarýaň. Kim bilen? Nefsiň bilen. Nefsiň dawasy beter ulakan dawa. Hat-da şu zamanda bilýäň. Şu daraň diýlen köne kep bilen bilansbet heleýle, owadandan owadan filmle, owadandan jezzap jezzap zatlar seni özüne garşy çekjek bolýar. Şonda nefsiň öňünde durmaklyk gerek ýa. Biziň dinimizde bir zat bar, şo baş. Şo bolmasa din saklap bolmaýar. O näme sabyr diýilýär-de. Sabyr etmeklik nefsiň öňünde, nefsiň islegleriniň öňünde. Hala peýda görmeli bolsun, hala gözüň lezzet almagy bolsun, hala haýsy bir keýp sürmek bolsun, sabyr etmeklik gerek. Sabyr etmeseň, din saklap bolmaýar. Sabr der din, çün ser der beden. Sabyr diýenleri, ýagny eýnik başda, adam elsiz gezer, gulaksyz gezer, burunsyz gezer, dişsiz gezer, adam kellesiz gezip başarmaýar. Sabryň bolmasa diýanatda Dini saklap bolmaýar ýöne. Şo bäş wagt namaz okajak bolsaň, sabyr etmeli bolýar. Sowuk howa, digdenekläp dursuň, ýadap gelipdirsiň. Hawa. Gözüň namähremden saklajak bolsaň, sabyr etmeli. Gybat etmejek bolsaň, harama mübtela bolmajak bolsaň, töhmet urmajak bolsaň, nahak etmejek bolsaň, sabyr etmeli. Sabyr etmeklik gaty bir diýanatda, gaty bir gerek zat. We has-da sabyr etmeklik näme biziň aramyzda şo keplere sabyr etmeli. Kep bar ýa kep gürrüň bar şol. Nagada kep gürrüň bar bilýäň. Biz hamana şular şularla jennete giräjek bolýarsa biz. Allah Taala Kuranda iki ýerde Efe hasibtum e hasibtum diýipdir. Siz güman etýäňiz jennete girersiňiz-ha diýip diýýär Hudaý Taala. Şuň biri jahatdan soňram gelegli. Şo jahada gitseň gol kesilmek bar, gulak çapylmak bar, ýagryň deşilmek bar, ýa aýak peleç bolmaklyk bar. Şuň yzynda kän kynçylyk bar. Şo kynçylyklardan soň Hudaý Taala näme diýýär? Siz güman etýäňiz jennete girerin-ha diýip diýýär. O bir nirde gelipdir? O birde dogry yhtilaf-y ulemadan soňram gelýär. Ulamalar yhtilaf etsele, güruh-güruh bolýar-da. O bir zat diýýär, bu bir zat diýýär. Onsoň musulman musulmana at dakman durýar. Musulman musulmana kep döretmän durýar. Töhmet gurman durýar. Barmak somaltman durýar, bilýäňmi? Şo taýda-da şonda durmaklyk gerek. Allah jelle jelaluhu şu iki ýerde näme diýýär? Efe hasibtum, aýa siz güman etýärsiňizmi? En tedhulul jenne, siz jennete girersiňizmika diýýäňizmi? Näme çekýär Allah Allah? Welemma ýe'tikum meselul-lezine halew min kablikum, halaniki ol geçenleň başyna gelen zat siziň başyňyza gelenak, şu başyňyza gelmäni siz jennete girersiňizmika diýýäňizmi? Olar näme etdiler? Messethumul be'sâ'u we'd-darrâ, hem mallaryna zerer degipdir, hem janlaryna zerer gelipdir diýýär. Biziň bu günki mal-janymyza zerer ýok, abraýymyza zerer urýarlar bilýäňmi? Sabyr etmeli şunuň bolýar. Sabryň jogaby näme? Sabyr ajy zat, miwesi ýöne süýji ýerde. Merhele-de geçirmeli, hudaýlyklygyňy belli etmeli Hudaý Tagala. Ýüze çykmaly-da. Şo bir kitri bar, samawar bar. Eger gören bolsaň bar ahym şol gaýnaýança kän gyýyk-çygy bar. Jyk etýär, juk etýär, ahyr lakyrdyklap durýar-da. Seň-de imanyň ýüregiňde lakyrdyklap Hudaý Tagalaň muhabbeti ýüregiňe geljek bolsa, Allah Tagala Ýa Rabbi Alla men seni gawarýan diýip gije doga etjek bolsaň, Allah Tagalanyň kyýmaty seň ýüregiňde her zatdan göňe çykjak bolsa, şol jykyllamaklyklardan geçmeli ta lakyrdamaklyga barsyn soňra. Lakyrdandan soňram bir milletiň kefi seň gapdalyndan geçýär. Bir agyz näme, saňa näme diýersiň halka. Şu jüret bar sende soňra. Şahamat tapýarsyň. Sabyrsyz bar din saklap bolmaýar. Onsoň şu zada Allah Jelle Jelaluhu uruşmaklygy öwredipdir-da. Ne nähili uruşmaly? Nähili uruşmaly? Şu aýatyň özüni ulamalar oýlanyp şu aýatdan täze awwalky aýat diýýär şu jihad etmeklige ijaza beripdir-da. Mekgede ýa Resulallah urşaýdy, sabyr ediň. Wa akymus-sala wa atuz-zekat. Namaz okyň, zekat beriň. Urşaýyn ijaza ýok. Medinä gelýärdi. Näçe ýyllap? Ýedilenji ýyl şi Pygamber hijret etýär. Şu awwalky aýat diýýär ulamalar jihad etmeklige ijaza berlipdir. Sabyr edipdirler awwalky ýa jihad etmeklige ijaza beripdirler. Ýöne uruşjak bolsaň nähili uruşmaly? Wa qatilu fi sabilillah Allanyň ýolunda jihad ediň. Kuranda qatilu wezi öldüriň diýip aýtdygy däl-de. Jihad ediň diýip aýtdygy-da. Jihad ediň diýip aýtdy. O zaman nähili jihad etmeli? Fi sebilillah, Allanyň ýolunda, yhlasyň bolmaly başda. Niýetiň dogry bolmaly Allah Taalanyň ýolunda. Niýetiň dogry bolmasa, Allah Taala hiç bir amal kabul etmeýär. Awal başdan haýsy bir amal, haýsy bir amal bolsun, men şo gürrüň berýän. Siz gulak asasyňyz. Her kim her iş etýär, öňçe şu amalyň dogrulygyny gözlemeli, ondan soňra niýetiňi gözlemeli. Wekatilu jihad ediň fi sebilillahi Allanyň ýolunda. Allanyň ýolunda jihad etmeli-da. Nebsiň üçin bolmaly däl, at üçin bolmaly däl, magam üçin bolmaly däl, mensep üçin bolmaly däl, ryýasat üçin bolmaly däl. Jihad etmeli galamyň bilen, jihad etmeli diliň bilen, jihad etmeli malyň bilen, jihad etmeli gadamyň bilen. Her bir suratynda jihad etmeli, ýöne näme? Fi sebilillah Allaň ýolunda bolmaly. Allatagala razy bolsun diýip etmeli-da. Sahabalar şony sorapdyrlar, Ýa Resulallah diýipdirler, biri bar jihada gidýär diýipdirler. Jihada gidýär. Ýöne jihada gidende maksady näme? Men batyrlygym-da bilinsin diýip gidýär diýipdir-de. Men edermenligim, jengawerligim, gowurşýanlygym-da belli bolsun. Şoň hakynda ýa Resulallah näme diýýäň diýende, Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem keplemedi diýýär. Aýat indi diýýär şoň hakynda. Ahyrky aýat sureýe Kehferde oky, Kul innema ana beşerun mislukum ýuha ileýýe ennema ilahukum ilahun wahid. Gürrüň şundan soram. Femen kâne ýerjû liqâe rabbihi her kim öz Rabby Allaha imanly sataşmaklyk umydy bar bolsa, felýa'mel amelen saliha şerigata görä amal etsin. Ve lâ ýüşrik bi'ibâdeti rabbihi ahada öz Rabbynyň ybadatynda jihat bolsun, Sadaka bolsun, sakgal goýma bolsun, her bir iş etme bolsun. Ve lâ ýüşrik bi'ibâdeti rabbihi ahada öz Rabbynyň ybadatynda hiç kim şerik etmesin diýýär. Indi muhlis bolsun diýip aýtdy, bilýäňmi? Her bir amalymyzda biz şeýle bolmaly. Arada biri diýýär-de, subhanallah. Men sen näme diýýän diýdim oňa. O Edison bark bejeripdir diýýär-de. Falany falan edipdir diýýär, falany falan edipdir diýýär. Hudaý şondan kabul etmeýärmi diýýär. Men sen näme diýip ýa sen diýdim men. Men Hudaý pygamberden gürrüň berýän, meň niýetim dogry bolmasa Hudaý menden kabul ederak diýdim. Sen Edisondan kabul etdirjek bolýaň ony diýdim. Düşündirip bilýäňmi aýdýan zadymy? Bir adam ki Hudaý Tagala imany bar, pygambere imany bar. Allah Tagala şeý diýip diýip du ha, pygamber şeý diýip diýip du, sadaka berip du, namaz okyp du, araza tutup du. Şuň niýeti dogry däl. Yhlas ýok. Hudaý şuňkyny kabul edenak. Ol-a ki kafir, oňkyny kabul etjek bu näme? Nirde gezip ýaňy sen diýdim bilýäňmi? Ol-a ki jübüsinden üçin baryp bejeripdir. Täze Edisonyň özi-de bejeren zady ýok diýýär, başga biri bejeripdir, ol-a ogurlapdyr diýýär şoňkyny diýýär. Şu bark bar-a şu bark. Şu bark eger dogry suratynda şuny bejeren adamyň ady ýadyma düşmändir. Faradeý. Aladeý? Maýkel Faradeý diýýär. Maýkel Faradeý. Şu şu bejeren adamyň bejerilişi ýaly şu millete bark bermeli bolsa bar-a, aslan pul almaly däl hiç kim bizden. Mugt diýýär şu. Şu internet mugt aga internet gelip durmyş. Hem mugt bolýar diýýär. Şu zalym ogurlapdyr diýýär, şoň üçin bir wagt. Onsoň şu form. Awalasa näme? Wa qatilu fi sabilillah yhlas bolmaly, niýetiňi dogrulamaly. Ikilenjiden, kim bilen uruşmaly diýipdir? Ellezine yuqatilunakum. Siz bilen uruşýanlar bilen urşuň diýipdir-de. Ýagny siz gazgär bolmaň, jeňi başlaýan bolmaň, belki uruşsalar urşuň diýipdir Hudaý Tagala. Mekgä garşy gitjek bolýar we başlasa-da siz gaýgyrmaň diýip aýtdy. Ondan soňra we la ta'tadu. Tejawuz etmäň diýdi. Hudud bar jihad islamyda, heleýleri öldürmek hakyň ýok. Oglanjyklary öldürmeli däl. Garrylary öldürmeli däl. Rahyp ybadatda we öldürmeli däl. Kargerleri öldürmeli däl. Baglary kesmeli däl. Ýer ýurt zatlary otlamaly däl. Yslamyň we jihadyň tertibi şi. Yslamyň we tertibi jihad. Esirler bilen gowulyk bilen berhurd etmeklikden diýen gazede biz görýäs hem şolar. Näme gowy berhurd edipdirler? Yslamy jihadyň ö bir tertibi bar-a. Garaz, olar-a bizi öldürýär, biz-de düýp dürşegini üzmeli diýen, o jüre gürrüň ýok. Ve lâ ta'tedû Allata ta'addi etmäň. Pes onda başda owal başda niýetiňizi dogurlaň, başlaýan bolmaň, şeýdämi? Osam, hawa. Olar hem ki bar ahim siz bilen uruşýar, şony uruşmaklyga ejaza bar, o ahyrdan-da näme? Ta'addi etmeli däl. Hududy raýat etmeklik gerek-dä. Garaz, jihad etmeli diýip bar ahim, Göhür-göhüre salmaly däl. Şu ukuny şeýle bizem hama ahun boldugyny her kim haýsy bir batylyň öňünde durjak bolsaň, şu durmaklykda öň sen niýetiňi dogrulamaly. Degmese degmeli däl. Degse dige gaýgyrmaly däl. Şol öz hakyň däl. Degse gaýgyrmaly däl. Ýöne tejawuz etmeli däl ýöne. Hududyny raýat etmeli däl. Olar bize ýahudi diýdi, biz tagsyr diýip aýtsak, aýby ýok ýani bilýäňmi? Ola jasus diýip aýtsa-da, ýene bir tagsyr diýsek, bu muşkil ýok. Ýöne şon ýalyk etmeklige ijaza bar. Ýa, äň şu etçi ýalyk etmeklige ijaza bar. Wa qatilu fi sabilillahi Allanyň ýolunda urşuň. Allazina ol bir adamlar bilen ki yuqatilunakum siz bilen uruşýarlar we la ta'tadu tejawuz etmäň, hudutdan çykmaň. O näme diýip? Innallaha la yuhibbul mu'tedin bişek Allah Taala hudutdan tejawuz etýänleri gawy görmeýär diýýär. Hudut bar, hudutlara raýat etmek gerek ýa. Ondan soňra waqtuluhum haythu taqiftumuhum öldüriň şo kafirleri her ýerde tapsaňyz. Indi bu nirä? Bu meýdany jihadyň kanunyna. Bilýäňmi? Aradan murhetleriň biri dogry şo aýat tudakanyň özi, ýöne hem bunuň gurallarynda bar. Nirede kafirleri tapsaň öldüriň diýip aýtýar diýýär-de. Bu pitasyň özi, pitasyň özi däl-ä. O kanuny jahat-da sen indi meýdana gelende soň näme biz o zada kafirlerden tüýs paýly bolýarmy näme? Ol öldürjek bolup dur biz tüýs paýlaýly bolarys. Biz öldürmek bolarys-da şeýle dälmi? Waqtuluhum öldüriň şo kafirleri meýdan jahadyň aýatçy. Urşa giripdir indi bilýäňmi? Ysraýylylar hakka urşup indi gaýgyrmaly diýen gürrüň ýok. Waqtuluhum öldüriň şolary haýtu taqiftumuhum nirede tapsaňyz. We ahrijuhum çykaryň şolary min haýsu ahrajukum ol bir ýerden ikisi çykardylar Mekgeden sahabalary çykardylar siz-de baryp çykarmaklygyň ejazaňyz bar diýip Hudaý Tagala. Wel fitnetu eşeddu minel katl fitne ölüm adam öldürmeden-de beter güýçli diýipdir. Sahabalar pikire galypdyrlar. Adam öldürmek otdy Mekgä garşy hem barýar. Mekgäniň içinde adam öldürmek otdy. Muňa näme diýýär? Dogrumyka, dogry dälmika? Allah Taala näme diýýär? Wal fitnetu eşeddu minel katl. Fitne diýenler adamlary dinden öwürmeklik, şirke mübtela etmeklik, kufra mübtela etmeklik adamlary. Şol diýanatdan daş atmaklyk adam öldürmeden-de güýçli diýipdir. Adam öldürmeden-de güýçli diýipdir. Siz näme Mesjidil Haramda uruşýarsyňyz? Biziň soragymyz şo, siz Mesjidil Haramda şirk etýärsiňiz-de. Siz Hudaý Tagalaň öýünde näme uruşýarsyňyz? Siz-de Hudaý Tagalaň öýünde şirk etýärsiňiz. Adamy diýanatdan juda etmeklik, dinden gaçyrmaklyk Hudaý Tagala adam öldürmeden beter diýýär. Şoňa näme diýip? Bir adam hamana sen ferz et, bir ene-ata gelýär, oglan-uşaklaryny ulaltýarlar. Ene-ata dindar-da. Ene-ata dindar-da. Ene-ata dindar oglan-uşagyna namaz öwretmeýär, dähret öwretmeýär, hijap öwretmeýär, halal-haram öwretmeýär. Hem gyzy şeýle, hem ogul şeýle. Oň bile näme? Eýni kafirler ýalak ýaşaýarlar, toýlaryny kafirler ýalak tutýarlar, ertir gün oglan-uşaklar bolsa-da kafirler ýalak bir ulaltýarlar. Nesil harap bolýar, bilýäňmi? Nesil harap bolýar. Wel fitnetu eşeddu minel katl diýýärler şi. Adamlar dinden öwürmek adam öldürmeden beter. Şo bir-birini öldüripdir hawa. Hop bular birini öldüripdir. Emma bul adam gelip adamlar dinden öwürmeklik bilen küli hanabada jähennemi bolýar. Näme? Bir tohmy hiç küli näme gaşyn gitýär? Jähenneme gaşyn gitýär. Şo taýdan adamlary dinden öwürmek adam öldürmeden de beter diýýär. Ony biziň türkmenlerimiz bir tefsir etmesi bar muny, şu türkmen awamyza da Wal fitnetu eşeddu minel katl diýipdir. Fitne döretýäňiz siz diýýär bize. Siz bolup berseňiz fitne diýýär-de. Näme diýip? Şo biz haka aýdamyzda kep gürrüň döreýär. O hem şu fitne diýýär-de. Men ol şuňa fitne diýmek bolsa, pygamberlerden aňyrbaş fitneger ýok bolma bolýar. Şo pygamberler tamam gelip urşupdyrlar. Ma min nebiýin illa kanu bihi ýestehziun. Her pygamber gelipdirler, masgara edipdirler, urşupdyrlar, dawalaşypdyrlar, bilýäňmi? Eger haky aýdaňda, haky aýdyp, onça suratynda kep gürrüň döredilen fitne diýmeli bolsa, onda näme? Şo pygamberlere nauzubilla fitneger diýmek bolýar. Taryh oňa fitne diýilmeýär, bilýäňmi? Fitne diýenler näme? Adamlar dinden öwürýärler. Oň pygamberiň hadysy bar o-da, Iza zaharal bid'u. Her bir diýip bidgatlar zahyr bolsa. Bidgat diýenler näme? Sünnetde ýok zat. Sünnetde ýok zady adamlar sogap diýip düşündirýärler-de. Iza zaharal fitanu her wagtyky fitneler zahyr bolsa, adamlar dinden öwürýän zat. Wal bid'u bidgatlar zahyr bolsa, we subbet ashabi meni ýarany Muhammede Mustafa aleyhissalama sögülse, üç zat boldy indi. Fitneler zahyr boldy, adamlary dinden öwürýän zat bar. Elhat ýalak, fesat ýalak. O bir näme? Bedgatlar. Şerigatda ýok zady sogap diýip düşündiripdirler millete. Olar-da ämin diýip otyr pahyrlar. Pygamberiň ýarany sögülip başlasa, näme etsin diýip pygamberimiz? Keplemän oturmalymy diýipdir. Ýok. Felýuzhirul alimu ilmehu. Ol iki ylmy bar, alym ylmyny aşgär etsin, aýtsyn, diýsin diýýär. Diýmese näme? We illem ýefal zälike diýmese fe aleýhil la'netullah şu alyma, şu ahuna Allaň lanaty bolsun diýýär pygamber. Wel melaike perişdeleriň lanaty bolsun diýýär. Wen nasi ejmain ynsyjynyň lanaty şol ahuna bolsun. La ýekbalullahu lehu sarfa we la adla. Allah farzyny da kabul etjek ýa farz araza bolsun, farz namaz bolsun, farz haç bolsun, farz bar her bir üşür bolsun. Her zat bolsun bilýäňmi? Allah da şu ahunyň farzyny da kabul etjek, nefilini de kabul etjek diýipdir. Ony nädip sen aýtjak ýaly? Biz ahun molla bolup hak aýtmasak biziň namazymyzdan peýda ýok. 159-njy aýat sure Bakara barda oky. Innellezine ýektumune bişek ol ulamalar iki basyrýarlar. Näme basyrylýar? Bir zat bellije zat üçin basyrýarlar-da. Bellisiz zada basyryp bolmaýar hi. Belli zat bar, aýdylmaly zat şu. Innellezine ýektumune bişek ol ulamalar ki basyrýarlar nämäni? Ma enzelna minel beýinati wal huda. Aşgar deliller bar diýýär Hudaý Taala. Hidaýetler bar diýýär. Min ba'di ma beýennahu linnasi fil kitab. Kitapda açyklap aýdandan soňra basyrýan ulamalar bar diýýär. Şolar hakynda näme diýýär Hudaý Taala? Ulaike ýel'anuhumullah. Şo ulamalar ki haky bilipdir basyrýanlar, Allaň lanat eden ulamalar diýýär. Kuranda gelipdir. We ýel'anuhumul la'inun. Tamam ynsyjylar lanat edýär diýýär. Perişdeler lanat edýär şu alymy diýýär. Illellezine tabu ulamalar ki toba etseler diýýär. Basyrmadan we aslahu islah etseler diýýär. Aýtmapdyrlar, fesat döredipdirler. Bedgata ämin diýip durlar indi. Kabul bolsun diýýärler Hudaý bilýäňmi? We beýýenu açyklasalar diýýär bilýäňmi? Fe ulaike etubu aleýhim, Men Alla rahmatym bilen şo ulamalara dolanjak diýipdir. O zaman eger hak aýtmaklyk fitne bolýan bolsa, onda Hudaý Tagalaň lanatynyň aşagyna çykyp bolmaýar. Şeýle dälmi? Şu taýdan munuň hakynda beýle düşünmeli. Waqtuluhum öldüriň şu kafirleri meýdan jeňde, haýtu taqiftumuhum haýsy bir ýerde şolary tapsaňyz, wahrijuhum çykaryň şolary min haýtu ahrajukum ol bir ýerde sizi çykardylar ki Mekgeden sizi çykardylar, wal fitnetu adamlary dinden öwürmeklik. Eşeddu minel katl adam öldürmeden güýçli diýýär. Ve la tuqatiluhum indel mescidil haram indi sahabalar hop bärden barýardy öwden çyksa öldürmeligi belli boldy indi. Mekgäň haram adyny haram. Haramda indi bir birini öldürse-de şo gatylyna zat diýilmeýär. Bir birini öldüripdir, harama gaçyp gelipdir dany, zat diýilmeýär. Indi Mekgäň harama giremizde dogrudan näme etmeli? Ve la tuqatiluhum uruşmaň indel mescidil haram Mescidil haramda ýeni özüňiz başlamaň diýip aýtdyk-da. Hatta yuqatilukum fi ta ki özleri sizinçe uruşýança-da. Özleri başlasa näme? Onda uruşmaklyga, öldürmeklige ijaza bar. Fe in qatalukum eger şol Mescidil haramda siz bilen uruşsalar, faqtuluhum siz şolary öldüriň. Kezalike jezaul kafirin şunuň ýaly kafirlaryň jezasy. Fe in intehaw indi nagadar Küfr edipdirler, şirk edipdirler bilýäňmi? Onsoň öwürsene näme Allah Taala? Allah fe innallaha gafurur rahim. Allah bagşanda mähriban. Biziň aramyzda şeý adamlar bardyr bilýäňmi? Näme diýýär? Nagat ýagşylyk etdik biz oňa diýýär-de. Bilýäňmi? Sen dogry ýagşylyk etdirsiň. Indi soňra bir ýamanlyk etdirsiň gaýdaş, şuň hemmesini ýuwupdyrsyň-da. Delil bolmaýar kim o sen oň ýanynda hemişe gezmeklige, hemişe bilen bolmaklyga. Hudaý Tagala kanunçy da özi. Bir bende Hudaý Tagalaň gullugynda gezipýär. Namaz, dehret, arada hemme edip gezipýär. Ahyr deminde kafir bolýar. Hemmesini ýuwýar dämi? Hudaý Tagala kabul etmeýär. Eýni şu suratynda bende-de şeýle-de. Sen bir içer bir bilen gatnaşýarsyň. Sawgat etýärsiň, öýüne edipdirsiň, maşynyna aklyk edip beripdirsiň, öýüne-de ýerine edipdirsiň, kän gawulyk edipdirsiň. Gel, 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 güzeran geçip, soňram gel arkadan sen şuňa bir ýamanlyk edipdirsiň. Kişi eden ýamanlyk şoň hemmesini ýuwýar-da. Men oňa nagat ýagşylyk etdim, kabul ýagşylyk etdim. Emma bir ýamanlyk etdiň ki, ýuwýar bary-ýogyny, bilýäňmi? Ene şoň tersine-de bolýar. Biri bolýar ýamanlyk etýär. Ýamanlyk edip gepýär, ýamanlyk edip gepýär. Ahyry toba etýär, öwrülýär, gelýär elinden o şey bagyşla, yzynda jybran etýär, şonda bagyşlamaly asla-da. Bir ýagşylyk etýär ki, hemme eden ýamanlykdan näme etýär, ýuwýar, bilýäňmi? 70 ýyl kafyrçylykda gezdiler, toba etýär, Hudaý seni bagyşlaýar. Onuň şu taýda men şoň hakynda ters düşünmeli däl-de. Bilýäňmi? Biz oňa gowulyk etdik diýmeli barda, bilýäňmi? Ma sen sen dogry gowulyk etdirdiň. Emma soňra sen bir işi edipdirsiň ki, baba, şony hemme ýuwupdyrsyň. Ne şony aýtýar Hudaý Taala. Fe in intahu feger eger siz ony öwürseler, kufr etmeklikden, şirk etmeklikden, fe innallaha gafurur rahim. Bişek Allah Taala bagşandy we mähriban. Hop, nagadar uruşmaly indi biz? Musulmanlar ne gadar uruşmaly? Yslamyň jihady rahaýy-bagşda. Musulmançylykda ýurt kafirler urşulýar, şolar zalym patyşalaryň elinden nejat bermeden üçin urşulýar. Şolary towhide getirmeden üçin urşulýar. Ýa şolary towhide aşna etmek üçin urşulýar. Zorlap musulman etmek üçin urşulanak. Şolary dogry diýanata kökezmek üçin urşulýar. Iranyň jeňi şondan üçin bolupdyr. Musulmanlaryň jeňi. Rumda şondan üçin bolupdyr. Şirk edip ýörermişik-de. Allah Tagalaň hökmüne görä näme Hudaý Tagala näme diýýär? Wa qatiluhum urşuň şo kafirler bilen haçana çenli? Hatta la tekune fitne hatda hiç bir fitne galmasyn ýeriň ýüzünde. Ýeriň ýüzünde hiç bir dini öwürýän zat galmasyn diýýär. Wa yekune dinu lillah itaat fakat Allanyňky bolsun. Fe in intahaw eger öwürseler fe la udwana illa ala zalimin fakat zalymlara tejawuz edenlere bar ahir tejawuz bar jeza bar diýip aýtdyr. Ýagny Hudaý Tagalaň diýanatyny ýeriň ýüzünde älem-jahana ýetirýänçä näme bolmaly? Jihad hemişe bolup durmaklyk gerek. Ondan soňra soňky aýatda 194-nji aýatda ýaňky altynjy ýyl sahabalar Mekgä gelýärler, öwüne geçýärler, bihormaty ýetýärler. Ýogsam şu araplaryň öz aralarynda şu dört aýda külen uruşmak dogry däl, Erejep aýy ki şu wagt geldi. Bir ýeke hepdada, we öwde Zilkada bar, Zilhijje bar. Şularda uruşmak dogry däl. Buna geldile şu haram aýda pygamberiň öwüne aýlanyp, geçirmän nagat bihormaty ýetdile. Indi musulmanlar beýläk garşy barýarlar, indi haram aýlarda barýarlar-da. Indi ýene-de indi ola-da hol-ha-da hola salsa, Hudaý ýene açyklaýar, kaga şeýle-şeýle, Eş-şehrul haramu biş-şehril haram. Haram aý haram aýa garşy diýýär-de. Ola öten ýyl haram aýda size biehtiramy etdilermi? Bu ýyl siz haram aý diýip gelýärsiňiz, öňüňizden çyksa-da siz-de gaýgyrmaň diýýän bolsun. Eş-şehrul haramu biş-şehril haram, haram aý haram aýa garşy, wel-hurumatu kysas, hormat çekenine-de musawi diýýär. Olar hormat çekeni etdilermi, siz-de hormat çekeni edip başarýarsyňyz diýýär. Femen i'teda aleýkum, haýsy bir adam size tejawuz etse, Seň hakyňda ýamanlyk etýär. Fa'tedû aleýhi, siz-de intigam almaklygyňyza şondan bimisli ma'tedâ aleýkum, eýni şon ýalak intigam almaklygyňa Hudaý ijaza beripdir, bilýäňmi? Çe meýdan jahatda bolsun, çe bärki wagt bolsun, şo biri saňa ýamanlyk etýär-de, bilýäňmi? Haýsy bir ýamanlyk bolsun, şoň etişi ýaly etmeklige ijaza bar. Wagan ýamanlyk bolsa. Bilýäňmi? Etişi ýalak etmeklige ijaza bar. Ýöne gözeş etseň gowy-da. Saby tefsir Kabuly hikaýatlaryň arasyny tetbik beripdir-de. Wagtynda güzeşt etmeli, wagtynda intigam almaly diýipdir. Nahat adamlar bar, güzeşt etseň ýaman öwrenýär. Ýa, dişiniň arasynda et galýar. Gurakaň dişini döwüpdir. Hop, sen şu tada şuňa zat diýmeseň, meslene urupdyr-da. Hop, bir zat güzeşt etdiň indi. O onda dişini döwüpdir. Oň burnuny döwüpdir. Şul adamlar güzeşt etmekden wagt bilen dogry däl diýen. Şol dişine et galy oglan milleti betbagt edip barýar-da, bilýäňmi? Şol ýalak ýerlerde güzeşt etmeli däl. Gelýärler bir adamy ýedi nefer bolup öldürýärler. Jawan oglany. Hökümetde bolan zat. Ýedi nefer bolup öldürýärler. Soram gelip bagyşla diýýärler. Babajan nämäň bagyşlamagy takyk? Ýedi nefer bolup bir nefer urmaly. Ahun mola döküldi diýýärler meň üstüme. Gyna on ýalak ýerde bagyşlamaklyk. Şol ýalak adamlar bar bagyşlamaklyk dogry däl şolary. Nagt adamda bar. Şony şu sadaşyny bagyşlasaň bu gidip başga birini harap etýär bilýäňmi? Dişiňe et galypdyr, başga adamlar fesat ejek ýer. Öňüne geçmeklik gerek ýaly. Eş-şehrul haramu biş-şehril harami wal hurumatu kysas femen i'tada aleýkum haýsy bir adam size tejawuz etse fa'tadu aleýhi siz-de şoňa intigam alyň diýýär. Bimisli ma'tada aleýkum eýni şu etişi ýaly. Etmeklige ejaza bar. Ýöne, Wettekulla, Alladan gorkuň, we'lemû, munda biliň, we'lemû, biliň, ennallaha ma'al muttakin, bişek Allanyň mededi, nusreti, Hudaý diýip berenler bilen, muttakiler bilendir. Ýagny, ýagny hudutdan çykmaly däl, ýagny çarçuwa iki goýlupdyr, şu hetde şony raýat etmeli. We soňky aýat bu gije dersimizden Allah jelle jelaluhu Indi depede Araraýyň gürrüňi, haral, halal iýmäň gürrüňi, haramdan gaçmaň gürrüňi, jihadyň gürrüňi, Allatagala indi bu taýda näme tutdy? Hokm etdi ýa harç ediň diýýär. Harç etmeklik. Yslam üçin, Kuran üçin, din üçin. Wa anfiku fi sabilillah Allahyň ýolunda harç ediň. Wa la tulku bi eýdikum ila tehluka öz iki eliňiz bilen özüňizi heläke doklamaň diýýär. Harç ediň diýýär, heläket oklamaň diýýär. Harç etmeseň yzynda näme bar? Heläket bar. Şu wagtda Ysraýyl bilen uruşma bolup durdy. Harç edip durlarmy, harç etmän durlar. Nagadar adam öldürilip durýar. Al jahad etmeklige teýýarlyk gerek. Etmän durlar nagat adam ölüp dur, öz elimiz bilen özümizi heläkete okladygymyz. Bärde-de şu wagt her kim öz dogan-gardaşynyň içinde Harç etmesek, öz eliň bilen özüňi heläke oklap dursuň. Hamana şu wagt her kim öz dogan-gardaşyny gözlese daşy. Kesekiň gözem agaja. Her kim öz dogan-gardaşyny gözlese, ölülmän duran ölündirsele, öýsüze öý salsalar, matursyza matur berseler, işsize iş berseler, nagadar gowulyk boljak bilýäňmi? Nagadar gowulyk boljak. Şony etmesek näme bolýar? Öýlendirmeýänini öýlendirmesek, şol oglan fesada çekilýär. Kim fesada çekýär? Biziň gyzymyzy, aýal doganymyzy, obaçymyzy fesada çekýär. Ol o tadan, bu bu tadan. Işi ýok. Güzerany geçenok, yzyny ýak bir ogurlyga barýar. Entejik bir gürrüň bolsa görseň malahym, ho urşupdyr yzdagylar betbagtyýa barýar. Şu mal harç etmeklik Allah Tagalanyň ýoluna şu bolmasa kän jamada fesat dörýär. Wellezine keferu kafyrlar ba'duhum ewliýa'u ba'd bazylar bazyna kömekçi bolýar däl NATO bolup durlar bilýäňmi? Kafyrlar kafyrlar bir-birine kömekçi däl. Illa tef'aluhu eý musulmanlar eger siz şeýtmeseňiz mal taýdan bir-birine kömekçi bolmasaňyz jan taýdan kömekçi bolmasaňyz näme bolar diýýär. Tekum fitnetun fil ard ýeriň ýüzünde fitne bolar diýýär. Dinden öwrülýän zatlar köpeljek bolsa. We fesadun kebir uly fesat bolar diýýär. Bolgumy ýa bolgusyzmy? Jawan oglan öýlenmän ho Türkiýede yklap gelip ýör, ýüzlerçe jawan oglanlar. Tehranda yklap gelip ýörler. Nämeden üçin? Mal harç edilen-a. Mal harç edilýär. Ýöne kim Sahabe tefsir Magrul Kuran biziň öz aramyzda düşündirilen zat näme? Şu zekat farz, üç ýyl farzdyr ýa-da wajyp da alny farzyň hukmunda. Galan harçlar näme? Ýok beýle däl-de şu. Şu bize aýdylmapdyr. Biziňkilere şu dogry düşündirilmäpdir. Üşür zekatdan başga biziň daş-töweregimizde her mygdar ehtiýaç bar biziň boýnumyza farz. Jawan ölelmändigimi, baryňmy, bermek farz. Mekdep çykmandygymy, bermek farz. Hüjre girmändigimi, bermek farz. Ölülmändigimi, bermek farz. Öý çykarylmändigimi, bermek farz. Näme mukdar farz? Her mukdar iki berip başarýar. Gözläp durmak dogry. E näme diýýär? O diýýän eken, Maariful Kuran, ikilenji jildinde, 166-njy sefesinde näme diýýär? Fukaly istimad edildi. Alawe zekat, zekatdan başga, hukuky digeri hem ber musulmanlaryň farz. Farz ha. O näme? Emma ana bir mustemel, ne mustemel ýetsen, ne beraý nisaby mikdary mutaýýan şudy. Hemişe bermeli diýen gürrüň ýok diýýär-de. Palança bermeli diýen gürrüň-de ýok diýýär. Belki her wagt we her mikdary ki murdy niýaz başar. Her wagt, her näçe gerek bolsa diýýär-de. Tehiýe we perdagta ber hemme musulman farz etsin. Gerek ýa bolmasa gerek ýa. Gerek bolsa şu gerek mukdarça bermek diýýär. Ýani heýf ki bir duýgy ýok-da. Şo biziň öňki sözde aýtdym-a, ýaşaýşymyz möýüňki bolgul-da. Ganaat edip durlan-ak bir ýerde. Nisan alýaň, ondan näme boljak? Habar aljak. Habar alsaň ol gowy habar aljak. Ondan soňra hijaçar aljak. Hijaçar bir bolup iki etjek, iki bolup üç etjek. Ondan ol, ondan ol şo şeýdip ýetilmän gelip ýaz. Haçan ökütjegini bildi. Töwereginde hiç kim habary ýok. Olara o zatly jaýyny indi. Şu aýy, gyrky, ýüzi, ýyly, şu Mowlud hanyň etýän harçlary bar-a. Şulary, aý, ýok bolsun şy, mustahap bolsa gerekýä bize. Şu muhtaç, muhtaç garyplar bar, şulara berse wallahy ýöne garyp galjak ýa. Ölülmenine galjak ýa, öý salmenine galjak ýa, hemme zat bitjek özesi. Hemme zat oňa bitjek bolýar. Emma haýyp-da ýa. Tagsyr kimde? Tagsyr tagsyrlarda. Tagsyr tagsyrlarda-da. Şu zatly düşündirmeli-la. Şu zatly haw aýdylmaly, oňa ahun bolan özi olgu bolmaly-ow. Mowlana Abdülhamid diýýär ol suranda, o-da dünýe Abdülhamidiň biri. Mowlana Abdülhamid aýryldy bu dünýeden. Bir gün biz jumga namaz suranda ho çörräginde müşär bararsyň görersiň o bolaka jumga mesjit alyp berle. Osam milleti bir teşwik etýär-de, harç ediň ha harç ediň. Oňa awal ýazynda maşyl eden diýýär. Palan ýerde dükanym bar, şo wagt 500 million biska. Men şo dükany berýän diýýär-de. Aý şonda millet bermän durup diýýär. İşte ulamanyň özi urgy bolmaly-da bilýäňmi? Özleri görelde bolmaly. Öwçe özünden başlamaly-da bilýäňmi? Özünden başlamasaň, millet bar ahyn saňa türkmen ha türkmen milletde näme diýýär? Türkmeniň öbür nakly bar näme diýýär? Türkmen göze göre gyzar diýýär-de. Türkmen bir zady görse gyzýar diýýär bilýäňmi? Muny asan etsin, şu gaty muhum zat, şu biziň boýunda farz zat. We ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Inşallah indiki jelsede bu aýaty gowrak açyklap bererin. Daş töweregimize göz salmaly. Bilýäňmi? Daş töweregiňe doganyň bolsun. Şu özüňkilere gözle, dostuň bolsun, hemsaýaň bolsun, ýaryň bolsun. Zendigiňde bir ýerde dur. Bilýäňmi? Dur bir ýerde, maşynyň bar, öýüň bar, boldy da indi. Şuny aýlada galanyny ber Allaň ýoluna, şo bize galjakda. Ösdürjekmiň, ösdüreňde aýby ýok agajan, bergili bol ösdürme lagal. Bilýäňmi? Neýsany habar etjek bolup bergili bolma. Neýsan barmy hawa, harç dedik gelipmen gapdan edafa geldi. Gapdan ýa parzlaňy äpberen zadyň ýok. Gapdan ýa garyplar äpberen zadyň ýok. Tarap gurbanlyk salynmändoň, o taýdan gyrkyny bar, ol oka tokladypdyr diýip tarap. Hudaýjan kabul etjek muny. Şu kürseýände bolan zatda. Gurbanlyk salynmändoň hem zaýaly, ol oka tokladypdyr. Näme gyrkyndan çüri, ýüzünden çüri. Hudaýjan kabul etjek şony. Onuň üçin taýdan gözümizi biraz daş-töwerege aýlaýly. Garypdy muhtaçly adamlar bolýar bilýäň. Şolary gözlemeklik elimizden gelýän mygdarça bize farz şo. Şony ýatdan çykarmaly. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.